Salam, hormatly yurtdaşlar. Ine bugün men ýenem siz bilen göni söhbetdeşlige diýsem ýalňyş bar. Ýöne ses ýazga geçen biren tek wagt boldy men öz kanalymda çykyş etmänme, muňa sebäpler bar. Köp ýerlerde adamlar bilen duşman boldy. Öýüň işi ýenem başga ýurdun içi ýurdun daşgara alada ýeterlik ýöne onda da şu gün kun men siz bilen bir iki saat mesela de geçmek söylenen olam özüm için men wajyp diýip hasap edýän. Birinji mesele benim bizim ýyldaşymyz, meniň kärdeşim, ýoldaşym, 5 ýyl bäri bile eginneş bolup işlep işler ýoly goýan şahsiýet kärdeşim menden bir näçe onlarca ýaş kiçigit Merdan Muhammedowyň ykbal bilen bagly temany başlamakçy bolýan. Bärde ilkinji aýtmaly meselem Merdan Muhammedow 10-njy iýuny Türkiýanyň polis tarapyndan tutsak edilýär, soň alyp gidilýär, şo taýda saklanýar. Bizi ağlamak üçin ta 23-nde men soň köýde gürleşdim men şo bilen. Men soň kadam, hatta kemine bilen gürleşip 23-nji iýuny 26-syna karar çykarýarlar ekstradisiýa etmek barada. Bu elbetde Türkiýe hökümetiniň öz ýüzüne açyp görkezýär, nähili bilen tezde öz kanunçylygyny ýa-da insan kanunlaryny, insan hukuklaryny berja edişin bu Türkiýe hökümeti ýa Türkiýe Respublikasy şol insan hukuklary gorumak baradaky ähli jarnamalaryň, şertnamalaryň ýa-da baglanşylan ulalaşyklaryň aşagyny öz goluny goýan döwlet. Ýöne näme üçin bizim Merdan Muhammedow bastır ýüsür edip Türkmenistana uğradyýar. Gurbanoğlu bilen sewdalaşýarlardy. Hatta Gurbanoğlu bilen sewdalaşyp keminämizi men kemine diýip tutýan adyny. Merdan Muhammedow mugut gaz, mugut näme paxta başga da strategik zatlar kan o taýda Türkmenistanyň mugut çykarmak üçin şu ýigidi kellesine halta geýdirip Türkmenistana uğradyýar. Näme üçin beýdi baýdy? Türkiýanyň hiç bir aeroportunda Merdan Muhammedow resmi ýagdaýda Türkmenistana çykan ýeri ýok. Diýmek ogurlanyp alnyp gaçylan. Oňa da subutnamany kimin gelip kim bilen görleşeni nädip alyp giderni hana gellikari öz saýtyna goýupdyr. Barın görüň diňläň, anna şo taýdanam netije çykararsyň. Merdana kitdiler. Sonra İdiýanyň dürli halkara guramalary bir ýerde bir zat bar bolsa, şoňa ingliz dilinde ýazylyp ugradyrly. Men näme üçin aýdýan? Ol jurnalistlyka bar. Aslyk pasporty Kanadaly ýöne Çehiýede oturan ýa-da Orsiýetde kölegelep beren. Şoňa diýip aýdýan. Sen çykyşynda aýtdyň, siz hiç tat etmediňiz, hiç ýerde yazmadyňyz, näme etmediňiz. Ýazyldy şol hemme halkara guramalary. Şonu ýazyp ingliz dilinde ýazyp ugradanam seniň şol görgüli ýanky bizim baýdak ýaly gelinimiz ýa kärdeşimiz oğul Nur Çaryba. Şol etdi şol işleri. Şem? Nira ýazyp alýanmyrsyň ýazyp alany. Uğratdy. Netijesine bir çeti görünüp başlany ýöne men nowat daýdym, kärdeşlerimize, ýurtdaşlarymyza düşnükli bolar ýaly. Soňra iýul aýyna meniň döwürden bäri, döwür diýen bol mundan bir 100 ýyl ozallarla 18-nji ýyldan bäri ara gatnaşyk saklap berenim. Ya efire ilkinji gezek çykyp öz başlyk siyasi tarapdan çykyş eden ýerim Türkmeniýa Abidinäýim saýty bar. Şoňam ýol başçysy Çemen Hanym Öraýewa. Şol bir daşyndan seretsen bir çeýe çyýbyk ýalyk gelinler boli ýöne edýän işini göreňde müň san çynara derýär.
Merdan Muhammedowy şahsi tanımazdan, şahsi katlaşmazdan, bizim işlemede hiç bir yerde katlaşmazdan, daşından finede oturan denan, yani Çemen Hanım, şu keminanın tutulurunu eýem iýul aýyny eşdip durubilmän öz ýoldaşlaryny alyp ana Amerikada şol protest aksiýasyny geçirdi. On kaptanına da on öz aňyrdan gelýän öz bile işleşen ýoldaşlary bar. Azat kepke diýär. Şol azat şol ýigit turu baştan Çemen ören ya Çemen hanymyň saýtyny bile işleşen ýigit. Ona mene Orsiýetden kimlen ekstradisiýa edenni ya kömek edenni ikada men pikir edýän bira ol ýanky Maksat Sapar Muradov. İkincisi şu bizim ýanky jurnalistlikamy. Şulan kömegi bilen gitdi Türkmenistan. Eger menki ýalňyş bolýan bolsa, Türkmenistany baraly halkyň öňünde sutlaşaly, görüşeli. Eger men ýalňyş bolsam, men hem ötünç soran hem çekmeli adam çekeýin. Emma Seleden bolsaňyz şolýşy. Türkmenistanyň Jenaýat kodeksyny laýyklykda jazany çekersiňiz. Şu taýda men şu gurun tamamlap aňyrlygyna gideýin. Soňra Çemen hanım çykyş edenden soňra bu zatlara reaksiýa bildirmeli boldy da. Çemen tuweleme ozurlun bäri, men Çemen dip adyny tutýandan täze bizde düzgün ýerli hanım gaşmaly ýydyny. Men Çemen hanım diýip aýdyn. Çemen hanım ozurlun halkary goramalar bilen islenlik derejede gatnaşygy bar. Jaňlaşyp dur, habarlaşyp dur. Ol diňe bir Türkmenistanyň aladasy däl, ol bütün türkü dünýäniň aladasy bilen ýaşap beren zenan. Gerek yerine şerebeli, duýly, sözüm bar, dilim bar, gylysýaly kesip duran. Goý diýsin. Näme ol aňyrky hökümet diýmen adamlaryň kellesin kesenine ya türmede çüýredenne ya bir kabitden ya başy derman ýetmezlik öldürenne bolýady. Çemen hanım sevgünenne ýam aýyp bolýarmy? Ýok. Yok. O beýle bolmaz. Haky bardyr diýmäge. Berekella Çemen hanım. Şol öz ýoldaşlary bilen Çemen hanım alyp Amerikada protesta çykdy. Şol sany bizim ilkinji nowatda bizim keminämiziň adyny Merdan Muhammed başla. Merdan Muhammed'in adyny tutdy soň azat ýenen beýleki ýigitler hemme azat çykdy. Haky bardyr diýmäli, ol neutral duran adam. Şonu emmetdi men soňy şu taýdyny öz minnetdarlygymy bildirýän. Şol eden iş üçin Çemen hanyma. Soňra ol iýul aýyna çykyş etdi, iýulda men soňra awgust aýyna onuny gidip Stockholmda Türkiýanyň elçixanasynyň öňünde öz narazylygymy, garşylygymy, öz protestimi bildirdim. Şu zatlary göz öňüne tutup halkara hukuk goraýjy guramalar bar. Şu üns bermän ýa-sesini çykarman oturan näçin olar sesini çykarnan onu düşünüp aýdyn size. Ýurtdaşlar, siz bir zady bellep goýun. Şol Türkmen halkynyň hak hukugyny goramak üçin orta çykan guramalar ýa-da adamlar hakykatdan ol Türkmen halkynyň hak hukugyny goramak üçin däl, öz şahsy baýlygyny köpertmek üçin ýa-da şol Türkmenistanyň ogurlap gaýdan baýlyklarynyň üstüni bölemek, yapmak ýa ýok etmek üçin nähile bolsa yarınjynlap ýaşamak üçin gelen adamlar Ýewropa. Menden size Türkmençe aýtsak dälilen dogry habar. Şoň üçin bulardan bir zatlar hantama bolmak ol bir bilemek ýylda toýnuk salanýan zat. Bular öz dünýäsini, öz durmuşyny, öz çağalary, öz aktyklary, öz çoğuluklary ýedi pystyna ýeterlik baýlygy ogurlap ýa-da şu taýda ýanky halkary hukuk goraýjy guramalardan grantlar alyp pülpüllep ýaşap berir. Bizim maňlaýara Türkmen halkymyzda iki gerdenden gum soğurup kime ýyl tutjagyny bilen tutan adamsa
Hıdır diýip garwan hırs boldy diýe-de türkmen näşe boldy bizimki. Indi aňryk diýer. Indi şol çemen öre yani çemen han bir Hersin Human Rights var, onu yol başlatanı. Günne aşa can edip näme üçin şu ýigit barada işte adaydan zak diýen. Oň üstesine de bizim Nur hanymmy bilmeýän adamma bolsa men oňa ady Nur hanym diýip tutýar. Dogly ady ogul Nur hanym. Ene şu Nur hanym onlarça edara ya Roma halkara hukuk goraýjylary hemmesini şu kemine barada İngiliz diline geçip işeden uğratdy. Emma näme üçin reaksiýa ýok diýilen soňra onuň şol Human Rights Watch'un başlygy batış edenden soňra ünsberin ştaýda häzir bu mesele men näsip bolsa şu gün wagt bolsa dolanyp gelmekçi Gunça hanym bilen men Gunça diýip adam tutýan Umyda hanym bilen onuň şo taýda görüň beren. Şo batış edilenden soňra ene ilkinji nowatda şol kemine ýa-da bizim kardeşimiz bardy şular ýaly informasiýa ýaradýarlar indi aýyň 20-ni ýa-da 20-nji awgustda şoňa sut boljak öýden bloger diýip hemmesi ýalyn näme üçin diýildi aýdyldy men oňuny soňra gelir bu taýda durmaýyn. Indi ondan soňra ýene de şu hukuk goraýjy gurama press release ýaýradýar. Press release diýmek şol aýsam bolsa bir döwletiň içinde bolup geçýär ähli ýagdaýy aýdyp geçmek. Şol alypdyrlar şu press release Türkmenistany. İlkinji nowatda şol press release ady tutulýan şahsiýet bizim Merdan Muhammedow. Şo taýda bizim ogul Nur hanymyň ýani meclis agzasy hem Milli Halat Ediş Komitetining agzasy şonuň aýdan sözlerini getiren delillerini, faktlaryny şolar şo taýda aýdypdyrlar. Üstüne ýanky Çemen hanymyň aýdan sözleri bilen tasdiklap doluryp ene bir bütögi fakt edip çykaryp beripdirler. Ene şol press release goýulan makalada ilkinji bolup ene bizim kemine kardeşimiň ady çykýan. Bolýa biz ol birinji, ikinji, üçünji, beşinji men üçin tapawdy ýok. Ýöne şonun kemineden aşağıda gelýän faktlar var. Men bir bilen aradylaşman bilerin ýöne oň aşagyna ýene bir ýigit diýip aýdyna goşadyrnak içindäki olam özüni hukuk goraýjy hökümetden ýa häkimetden ejir çekip berer ýa-ni dissident edip görkezýär. Ýöne faktyk öz dili bilen öz kanalyny öz ekranyny alyp görkezýär. Ine men Türkiýede kemine karşısına yani Merdan Muhammed'in karşısına Türkiye'nin hükümetine yazan danosum var. Şey mi? Danos şol. Arda da şikayetim der. Danos. Şugulçuluk. Ne için etti? Türkmenistan'ın öz maşgalasını getirmek için etti. Onun yani men üstümden üstü. Onun yarım yıl men Türkmenistan'ın işlerinde uğrum. Meni niyafın buyruğu bilen ýanky maňa terror gurnamaýa atmagy gyzlar gatda gatnaşan İşan Uluf bar. Ene şonuň çykyşyny hiç kim goýmady. Getirip şol kun kemine bilen bir hatarda ene ejir çekýän hökmünde goşadyrnykda görkezelen ene adam etdi. Ben bugün adyny tutjak. Oňa abry bar. Ýöne o bilenim entek ýurtda görüşersem, hasaplaşarsam. Indi näme boldy? Oň ideýanyň indi şu mesele galdyryldy. Indi BBC'de berildi şol ýanky halkara hukuk goraýjy guraman eden beýanaty, press release BBC ýanky bütün dünýä habar berýän serişde bar BBC diýip. Şol berli bol onuň Türkmenistanyny eşitdirler.
Onu yapıpdılar enni. Bizi yok şundan bäri şuna şeýle Türkmenistanda yapylyp oturdy. Bir kimin üstünlügi ve ene o Nurhan'ın bilen çemen öğren üstünlügi. Sağ olun. Öğren size minnettar ene. Şolar şey edip birbirini yapıp bilýän bolsa diýmek. Sizin ikiňizden iki tane zenanyň gorkusy azlar. Şo taýda 1000 tane erkek oturan bolsun hökümetde ýa häkimetde, olaryň goşadyrnak içindäki häkimet. Şolar iki tane gıýňaşly zenany degmediler. Berekella size. Indi näme bar? Ol oturdy, aňryk geçdi boli, indi näme etjeklerini bilen aklyrdy. Şo taýda, şo press release görkezlerinde esasy da biz için emi diýdi, her birine öz agyran ýerini tutar diýär türkmen. Biz öz agyran ýerimizi tutýar, ene Merdan Muhammedow, ene ogurla wagtda, ne bilen agyrly ýerimiz şol. Şonu tutýar, o bir bärki kiçijek görnüşdir. Ýöne uly görnüşde şo taýda şo press release Türkiye ya Türkiye devletine, Türkiye hükümetine, Türkiye prezidentine diýilýän zat, siz insan hukuklaryny gödök bozup şol ýerde Türkmenistan'a ekstradisiýa etdiňiz. Diňe o da onun öň edilelerim bar. Ýöne onun öň edilelleri şol Türkmenistan'a uğradan adamlar bar. Şuň kun özünden opozisiýa näme blogger olby, aktivist, boktivist diýip bererler bar. Şolar şoň uğruna şo tutulan günden çykmandan bolan ýagdaý şu. Enne Türkiye hökümeti, Türkiye devleti, Türkiye'nin adaleti, Türkiye'nin hak hukuk goraýyş sistemasi, Türkiye'nin prezidenti şahsy jogapkar bilen Merdan Muhammedow üçin. Şonu men aýdýar. Şahsy jogapkar. Oňa menen tak dolanyp geler. Bir diňe işiň başlangyjy. Men aýtdym aga, her bir halkara ýygnakda, her bir halkara duşuşykda, her bir halkara forumda edil maňlaýny dikip goýar. Bilen Merdan Muhammedowyň ogurlanyp äkidilmegini. Dowam edin denanly, berekella. Ikiňizem Amerikada. Alıp çıkarsın bu zatlarından yani. Avrupada bize der Türkmenistan'ı çıkman geçtin halk ol öz işi, öz ýagdaýy, öz zerurçylygy, ora başga işler edip beren adamlarım var. Goý olar öz işini etsin, biz öz işimizi edelim. Indi bunun neticesi näme bilen gutarır? Ne Türkiye devletini o Türkmenistan marda gurrun emmek o zol yani boka vatan devletin biri ya hakimet. O dünyada en izak iki devletin biri vardı, o arada gurrun etmek gerek mi? Yok. Yani Türkiye devleti özüne katı aşağı düşürdü şu meselede. İnsan hukuklarını korumak meselesinden. Men bir zady bilýän. Men kan gürleşdim kemine bilen, yani Merdan Muhammedow bilen. Hiç haçan ol Turan birligine karşı çıkış eden adam değil, ya pikir paylanan adam değil, men bilen aýdan. Ya Türkiye devleti, ya milleti var adam. Yani Türkiye'deki sistemi var adam. Olaryň şol yani häkimetleri Türkiye, yani Türkmenistan'ın gujoklaşyp berenini islemeýän, ya halamaýan, ya ýalňyşlygy var adam, ine görün ederdik. Onu aýtmak gerek. Yani beýle diýilleri, ol adam öz pikirini aýtmagy haqqy ya hukuky ýok diýmek ýaňydan aga. O Türkiye devletinin ya respublikasynyň territoriýasyna Merdan Muhammedow näme jenaýet etdi? Ýene bir gezek ýüzlenýär. Şeýle Türkiye hökümeti, Türkiýanyň prezidenti, Türkiýanyň yani hukuk goraýjy guramalary näme üçin? Näme üçin siz şol ýerde halta salyp diýen ýaly ekstradisiýa etdiňiz ýalan ýollar bilen Türkmenistan. Türkmenistanyň gazy gerekmi size ya Mugut gazy, ya Mugut paxtasy gerekmi size? Mugut nefti gerekmi? Başga baýlyklar gerekmi? Siz ertek günüňizi alada edeňiz hakmy? Bir diktatura da bir garanky gije ýaly sowulup gider. Erti halk we döwlet ýurt azatlygy ýa aýdynlygy çykany siz ne ýüzüňize soňra Türkmenliň ýüzüne garajaksynız gardaşlar?
Şonu maydın bile. Yönü merdalı mesele. Beyleki tutsak edilip akidilen adamlar var Türkiye'de. Olan meselesi hiç olsa sahnadan düşürülmez. Şonu bölük koyup. İslenlik halkara forumda şu mesele kaldırılacaktı. Yine bu arada yine şu yankı halkara hukuk koruyucu kurumanın eden prefereliydi ve şona verilen yankı reaksiyon bu arada men size aytıp geçtim. Yine yanında Türkmenistan'ı değişti bir mesele var. Onu aytıp geçen. Oğlum koşuların ağısında halkara derece ımtılayan mesele bina mi? Yani bizim karşıdaşımız mı? Ya sapara aytmışlar appanentimiz ya da Rus dilini appanent bolýar. Murat Gurbanov hani yadaman, yaltanman soňky bir hepdaň içinde türlü çıkışlar etdi. Her bir adamın çıkış etme hakkı vardır, hukukum vardır. Yani her bir adam ediyen çıkışını, diyen sözünü etmeli jogapkärçiligi var. Men şey diýip düşünýän. Mesela. Hawa biz Murat Gurban bilen köpürde çakmışan yerimiz ýok. Ol bir ýerde men şahsyma diýip aýdan sözi ýok. Menim o şahsyna diýmek ýa şahsy durmuşum ýok. Eger islegmem ýok. Ýöne ol bir zat diýdi. Aýdyny diýdi. Ha Murat söýünmedi. Eştik gördüm oğlum eştirýanym ýanyna oturan öl tapa öňe çağırar ýaladım däl kenni. Ya bolýar. Sen çağırma. Menden öňe barjak bolup oturan piyada da däl. Ýöne menem sen bilen bir hektarda oturup täret kıljak adam derse näçin aýdýar? Onuň sen şu soňky 20-nji ýyldan bäri sahna çykyp edip beren siýasy oýunlaryň ýa-da alar köseligiň bilen görüm sen aýdýar. Bagyşla, ol şeýle men taňa fakt ýüzlerçesini getirip berýän. Gerek bolsa. Näme çykyş edýär? Ýurtdaşlar. Ol aýdýar. Näme diýen men 27-nji sentýabrda Birleşen Milletler Guramasynyň öňünde Türkmenistanyň ýagdaýlary barada protest bildirip çykyş etjek, şoňa gatnaşyň. Soňra Türkmenistanyň ilçihanasynyň öňüne baryp çykyş etjek, şoňa gatnaşyň diýip adamlara çağırış edýär. Şol sany, şol çağırşyň biri meniň öz kardeşim, hem gowanýan, hem begenýän, hem buýsanýan kardeşim, Oğlunur çağırıyor bada. Özü der, kaptalın biri, o çağır sonra diye senem geldi. Murat Gurban, men aydayım oğlunurun yerine. Sebep ol men kardeşim. Den anmalansın, men İslam'a sen bilen öz dilinden ýap oturma. Men özüm aytyp bereyim. Birinciden, ol mitingi sen näçin geçirýän diýilen sorak var. Onu sen özüňe şahsy behbit ýa-da siýasy tan ýa açko gazanmak üçin edýän iş. Ediber. Sana hiç kimin garşylygy ýok. Ýöne sen näme üçin ol ýerik oğluny çağırýaňyz. Näme üçin siz şol ýerde beýlekilen arasyny öňe sokýanyňyz Merdan Muhammedowyň ykbaly bolupdyr. Näme üçin? 100 gün geçdi. 100 günne ýeke ýerdeden çykyşyň ýok. Indi gördüm. Putin kakanyz indi gün bolmasa erti bolmasa büýürgün bolmasa aňyrkyn hökmany şertde tahtdan düşüriljek, Orsiýa saklanjak gelmi 2-nji, 3-nji, 5-nji derejedäki mesele. Ýöne sen indi gördüm yel beýle tarap öwsiýe şunu derrejik bir zatlar etip düzeltler. Şoň üçin sen Washingtona ılgap barýan ýa New York'a tapawdy. Näme etmekçi? Sen şo taýda men Türkmen halkynyň ýekete gahrymany, men görüşüji, men DBT, DSP, DTP näme diýsen azy bol. Men nip döşüň urup yaratmadyň ho 4-5 ýylda ýigit. Men senden soraýyn. Bir yalançylygym, bir çägi ýaşy.
Men pikir edýän, men çağalykdan soň dürli kitaplar okamdan soň Arlar Köseni okabam. Olum bir kitabym birdi. Ýöne sen şu Arlar Köse sapak beren mogollyň bolmaly. Yalançylygam çägi ýokdy. Men ýerlak gelýän. Sen 3 ýerde halkda nägeli ol. Men bu oýundan çykýan, men gatnaşamak, maňa gerekkäl hiç zat diýdim. Bir. Diýmedik bolsaň hana goý öz ýanky çykyşlaryň bara şu taýda. Soňra sen diýdin, hawa ýanky Türkmenistanyň polislarynyň, KGB-siniň, prokuraturasynyň men marsam aýlyklaryny galdyrmaly. 2. Onun üçüncü diýen zadyň bir özüň däl, ýaňdyny bir kysany ýollaşyň bardy. Näçe gezek halky yalan mitinglere çağırdyň. Yalan protestlere çağırdyň. Ak köýnek geýik gelin, ak ýalyk daňyk gelin, ol ýere baryň, plan ýerde duruň. Hany netijesi? Aglan etdiňiz, bize pasportlaryňyz nomer bilen tapşyryň, biz size kömek edeli. Millet ynanyp ýylat size tapşyrdy pasportlaryny. Hany netijesi? Nire gitdi ol pasportdan danylar? Soňra ine bir ýa-da boldy. Gatykän zatlaryň hemmejini azyjyk bolsa men onu 2 saatlap gürläp oturmam. Ýöne her bir aýdan pikirin, sözüň aňyrsyny, duruşuny bir tutaryk ýok. Yalan bolupdy. Murat Gurban, men sana ýüzlenýän. Görýän, men sen şahsiýetine degeme, ýa şahsy durmuşyny. Näme diýen marsam öyle diýişik. Ýöne sen halky manipulir edip oýnajak bolýan. Başaraňa bolmazam bol. Ettirmersem şonu. Sen biz sana karşı duran adam. Şol üçin aýdýar, sen hiç açsan hiç ýerde haýsy mitingde bolsaň, şo taýda Merdan Muhammedowyň adyny tutma, suratyny goýma. Sebäp ol ýigit öz azatlykda gezip berendeginde size gapma karşı duran, sizin siýasatyňyza ýa alyp barýan işiňizi ýa samanasyny suw berýän hereketlerinize karşı duran ýigit. Onun üçin siz şoň adyny tutsaňyz, siz bizi maskara edýän. Etmeň şonu. Şan onu halat etmegem, onu azatlyga çykarmagam, on ýygyny ejir çekmegem bizim borjumyz. Senki de. Sen ejir çekjek bolsaň, horluk görjek bolsaň, göz ýaş dökjek bolsaň, ana ýanky bir Farhat bar. Şoňa alada senet. Şoňa göz ýaş dök. Ikinciden hiç kim agdanak men aýdyň. O Timur Serker'de var, Orsiyettaki. Şeyle halal arasa gitti, men onu bilýän. Menle kän görleşdi. Ay ine sırral payçan olup öldü diýen. Yok. Onu so taýda zäherlenen arak berip öldürdiler. Şeýle. Ol ýanky bir Gurban Gulyň islegi boýunça. Sen näme şulatlardan bir habarmy? Täp ol oglunyň elini maňa içine görä 180 goly diaspora bardy şoň ýaşap oturan oblastdan Orsiyetde. Hanynny? Kimden soramal biz onu? Ya baramızda son ekskümasiýa edip görkezmeli mi? On bagryny näme jisimlen çykýan? Jogap ber. Başga kimler ýakdyňyz, kimleri oýnadyňyz, kimleri özbähwidiňiz, ullanyňyz. O zatlar öz işiňiz. Ýöne iksan ýene bir sen samtyklygyny aýdyn, bagyşla bir şey diýmeli bolýan. Birinjisi sen şol ýanky Gurban Guly öz oğluny ýani prezident kürsüsine tasdiklajak döwri senem özüň öňe sürdüm men ýanky deputat ýa bagyşla prezident boljakdy. Sen bir az kanunlardan baş çykarýarmy? Kandidat bolmak üçin prezidentlige ilkinji nowatda senin etmeli işin we beýleki ýanky olaram aýdyn hemmezin. Bilemek geldi koordinat oýuna sokdular. Ýöne galanyza aýdyn hem şol kandidat bolarly bar. Hemmäni senem şol sanyny Murat Gurban. Şo ýanky Serdar Berdi Muhammedowyň häkimede gelmegine
ulluqan yardım we kömek beren şahsiýet. Näme üçin? Sebäp islendik Türkmenistanyň grajdanyny özümiz biz mahrum etmedik diýsek, ýüzüne riýat diýmesek, grajdanlykdan hiç kim biz mahrum edip bilmeýär. Türkmenistanyň grajdanlygyny. Hani ýazylgydyr konstitusiýada. Diýmek, haçan çykanym bolsa ýurdun daşyna islenen adam şoňa özüň kandidat edip görkezip bilýär. Prezidentlige kandidat. Ýöne şol islegini islenlik adam, şahsiýet, erkek bolsun, denan bolsun, saýlaw komissiýasy bar Türkmenistan. Merkez Saýlaw Komisiýasy. Şoňa uratmaly. Ene men Murat Gurbanow Türkmenistanyň grajdanyny ýa bir wagt Fransiýa göçüp giden men islegim bar Türkmenistanyň prezidentligine özüm kandidaturam hödürleýär. Bolly. Ştada mesele oturdy sen tarapynda. Soňra Merkez Saýlaw Komisiýasy arat maslahatlaşy. Murat Gurbanow bir kandidat hökmüni kabul etmelimi ýa ýokmy? Eger şolar kabul etmeliyse onda Murat Gurbanow resmi ýagdaýda kandidat bütün dünýäni tersaýlan özüne ene tarapdarmy, gollawmy, hatmy, ýazawmy, pozuwmy hemme zat ýygnap bilýär. Şo prosedurdan geçdiňmi sen? Ya beýlekiler. Hiç biriňiz geçmediňiz. Siz gönüden göni şol Türkmenistany düzetjek bolýan, ya herekete girizjek bolýan konstitusiýa gönüden göni garşysyna gidip oturan adamlara. Şey dipsiz, ene Serdar Berdimuhammedowy resmileşdirdiňiz. Şonuň häkimet başyna gelmegine siz günäkar, ilkinji nowatda sen günäkar Murat Gurbanow. Düşýärmi? Şol insan hökmüne ada tutulmayan adamı häkimet başına getirdiňiz. Daşary döwletlerde ene şolar ýaly hereketler edip, ay ine bilen bar, bilen gatnaşýar, bilen kandidat. Ondan bir daşary döwletler pikir etdi, bir daşarnaky şo häkimede, şo döwlete, şo Gurbangula we onuň neberesine ýa onuň hökümetine garşy duran adamlar şolary ikrar edip, şonuň hödürlen kandidaturyny ýa ogluny ikrar edip, bizim son kaptanına gatnaşýar diýen üçin bular sesini çykarna, gatnaşyn, başarýan bolsaňyz. Ene şey dipsiz, Serdar Berdimuhammedowy ikelle golladyňyz we garşyladyňyz. Ajam bolsa, süýjem bolsa kabul edin. Kanun şonu aýdýar. Men kanundan daşgary hiç da aýdamam. Inni dünkü öňünkü çykyşyň birini aýdýan halka ýüzler, hani gelin hemmäňiz 27-nji sentýabrda garaşsyzlyk güni köçä çykyn, aýdym, maşyn sürün, klaksana basyp, biwilledin, gugulladyn, polisler, mehemeler, halk köçä çykyn, begenin garaşsyzlyk bayram bellendi. Ay ho, Murat Gurbanow, başla sen aklyndan adyşdyňmy? Garaşsyzlyk güni ýa garaşsyzlyk jarnamasy 27-nji sentýabrda däl. Men näçe de gaýtdym. 27-nji oktýabrda kabul edildi. Asta seret. Taryha görän. Siýasata çykmadyňdan ozan. Inni sen halky bir kanunçylyk taýdan öz keypine, ýagny 27-nji oktýabry, 27-nji sentýabry süýşüren ataly ogly gollap, halky 27-nji sentýabry bayramçylygy çağırýany. Sen nähili şundan soňra sen adyň men siýasatçy diýip tutaýyn, aýtmaňy. Düşünür, men sen şahsiýetine etemek edip oturan siýasy işlerine baha berýär. Nädip? Sen kim bolýan şundan soňra? Sen Türkmenistanyň parlamentiniň 1991-nji ýylyň 27-nji oktýabryna kabul eden garaşsyzlyk jarnamasynyň ýüzüne tütüýkürip aýak astyna taşlap, Berdimuhammedowyň maşgalasynyň 27 sentýabr diýen günü el çarpyp toý edip märekany şagalany çağırýan. Onsoň sen nähil pikir edýän? Men sen hiç bolmany bir ýerde 1% gollarlyk menne mümkinçilik barmy? Aýt sen şonu özüň. Barmy ýa ýokmy?
aydarsın, aýtmarsın, mertlik taparsın, tapmarsın, ol öz işin. Ýöne sen birden da aýtdyň. Ine men hökümet, ine biz ine eýdert, beýdert, onu suud edert, meni berer. Sen gaýrat et. Sen aýdan adamlaň bar, şo tak barjak diýen. Wel tapar ýanyndan goýma, iki bolup barın, galan görüň biz ýurtda deli. Boldymy? Ine şu taýda men şu söhbetdeşigi tamamlaýan. Hormatly ýurtdaşlar, edeňläň üçin sag bolun, ýene de öňümde bir topar işler bar, şolara ýetişmeli. Hemmäňiziň öňünde saglyk sag oturuň.